Qusay, Paygambarımыздın 4-nче muğundağı atası Qusay qadır barqtuu kişi bolğan. Öz atı Zayd, anın Zuhra attı jalgyz inisi bar ele. Hazreti Adam atadan berki ulanıp kele jatkan Ahmattın nurun öz beşenesinde alıp jürü sıymağı oşol eki bir tuğandan Qusayga nasip bolot. Baldardan ulusu bolgonduktan üy bölöge baş göz boluu mildeti dağı aga berilet. Bala kezinden berki jönдөмдүүлүгү menen göngül çordonunda bolgon Qusay çoňoýgonda dağı Mekkedegi taanymal insanlardan biri bolot. İşte tuğra alıp baruu, başgaruuçuluk jönдөмү jana adilettүү çeçimleri menen Mekke halkının arasında syy urmatga tatyt. Oşol sebepten Mekkeni başgaruu mildeti dağı aga tapşyrylat. Mekkeni birinci ret konuşlarga bölüştürüp, ar bir uruunu özüne taandyk konuşga dağı al jaýgaşdyrat. Mekkenin eň manilүү maseleleri eň owolu anın üýünde geňeşilip, andan soň çeçim kabul alynar ele. Kabanın üstüne parda jabuu, ajylykka bargandardyn suw muhtajlyklaryn çeçүү, konoktordu jaýgaşdyruu, soguşga attanganda asaba tigүү jana Mekke jyýyndarynyň başçylygy syýaktuu manilүү işler ar daýym aga tapşyrylçy. Kabanyň maňdaýynda Qusayga taandyk eşigi Kabaga garagan algaçky üy gurulat. Bul üy Mekkenin ökmet üýü, je bolbosa Mekke şaharynyň maseleleri çeçilgen parlament syýakty jaý bolgan. Qusaydın bul turak jaýy tarıhta Darun Nadva degen at menen belgili bolup, hicrattan jarym gılym ötkenge çeýin saktalyp kalgan. Munda jatkanda Mekkedен Medinaga göçүүдөн jarym gılym ötkenge çeýin saktalyp kalgan. Qusay Mekkede jaşagan ar bir insan tarabынан süýülüp, urmatga ýe bolot. Beşenesinde alıp jürgen Paygambarymyzga taandyk ıyık nur anı Mekke halkynyň süýmençigine jana jan joldoşuna aýlantat. Kartaýganda saltga jaraşa üý bile başçylygyn süýükdi uulum, bul komga başçy kılıp seni daýyndaýmyn dep uluu uulu Abduddarga ötkürüp beret. Birok Abduddar bul çoň jogapkerçilikdi arkalaý alçy sapatlarga eýe emes bolçy. Ömürünün ayağına çeyin atasynyň ordun basa albayt. Antkeni Paygambarymyzdyn ıyık nuru anın emes, kiçүү inisi Abdumanaftın beşenesinde jarkyragan ele. Anın Haşim, Abduşşams, Mutallib jana Naufal attu 4 uulu bolgan. Haşim Paygambarymyzdyn ikinci muğundağı atası, babası. Mekkenin eň aldynky kadyrlууларынан bolup sanalgan Haşim sooda menen alektençi. Paygambarymyzdyn ıyık nuru gözdölgön maksatga jakındagandyktan anın beşenesinde ogo beter jarkyrap görünet. Bul nurga jaraşa bir gança mykty sapatlardan dagy ýesi bolgan. Ayabaganday jomart bolgonduktan bir ýyly Mekkede açarçylyk bolup, jegenge nan tabylbay galat. Oşondo Şamdan alıp kelgen özüne teşelүү buğdaydan un tarttyryp, aknan japtırıp, bir neçe tö goý soýdurtup, kalyň jurtga et sorpo bışyrtyp, bütün Mekke halkyna taratyp, çoň zyýapat beret. Haşim jogorku sapatly, jönдөмdүү, talantly, keň peýil, faziletli jana el tarabынан jakşy görülüp, urmatdalgan kişi bolgonduktan, anın ısımı üý bülösüne jana urusuna berilet. Uşundan ulam Paygambarymyzdyn çoň urusuna Haşimiler atı ıygarylgan. Haşimdin 4 uulu bolgan. Şayba Abdulmutallib, Asad, Abu Sayfi jana Nadla. Anın uullarının arasından Şayba menen Asaddan tukum ulanyp,
Al эми калган 2 уулунан тукум уланган эмес. Шайба пайгамбарыбыздын чоң атасы. Асад Азирети Алинин жана энеси Фатиманын таякеси болот. Бирок Асаддын жалгыз уулу Хунайдан дагы тукум уланбагандыктан Хашимилердин бардыгы бир гана Абдул-Мутталиб уулдарынан таралып көбөйөт. Шайба, мындайча айтканда Абдул-Мутталиб пайгамбарыбыздын чоң атасы төрөлгөндө эле ак чачтуу болгондуктан ага Шайба деп ысым беришет. Абдул-Мутталиб анын ылакап аты. Ал ушул ылакап менен көп жолу таанылып белгилүү болот. Бул ылакапка конуусу төмөндөгүдөй баяндалат. Шайба кичинесинде көбүнчө таякелеринин жанында калчу. Бир күнү айылдагы курбу балдары менен чогуу Мадинанын бир аянтында жаа атып ойношот. Башка балдардын арасында ал бешенесиндеги пайгамбардын ыйык нурунан айырмаланып турчу. Балдардын бул жарыш оюндарын көрүү үчүн жоон топ чоңдордон дагы ал жерге чогулат. Жаа тартуу кезеги Шайбага келгенде жебесин жаага салып, өзүнө ишенген түрдө жаасын тартаардан мурун бир саамга демин кысып турат да, андан соң жаадагы окту кое берет. Жаадан атылган жебе бутага барып таамай тиет. Баары ага таң калып, суктануу менен карап турганда, ал жеткен ийгилигинен улам кубануу жана толкундануу менен мындай дейт: мен деген Хашимдин уулумун. Мен Батха бегинин уулумун. Жебем албетте таамай тиет. Жарышты көрүүгө келген чоңдор Шайбанын бул мактаныч сөздөрүн угушат. Харис бин Абдуманаф уулдарынан бирөөсү анын жанына келип сурап, анын чын эле Хашимдин уулу экенин тактайт. Меккеге кайтып келгенде, бул адам көргөндөрүн агасы Мутталибке айтып берет. Мындай таланттуу, зирек баланын чет жерде жүрүшү туура эмес экендигин түшүндүрөт. Мутталиб бул кабарды угаары менен дароо Мадинага барып, Шайбаны алып Меккеге кайтат. Мутталиб жээни Шайба менен Меккенин көчөлөрүн аралап кире бергенде, андан бул бала ким деп сурап калышат. Көз тийип кетпесин деп чоочулаган Мутталибдин оозунан кулум деген сөз чыгып кетет. Үйүнө келгенде аялы да бул суроону узатканда, ага да бул менин кулум деп жооп берет. Эртеси абасы алып берген кийимдерди кийип алып, Меккенин көчөлөрүндө ойноп жүргөн Шайбанын баары ким экендигине кызыгып, баары сурай башташат. Билгендер Абдул-Мутталиб, Мутталибдин кулу деп жооп беришет. Ошентип, ошол күндөн тарта анын ким экендиги билинсе да, Шайбанын аты Абдул-Мутталиб, кыргызча мааниси Мутталибдин кулу бойдон кала берет. Абдул-Мутталибдин түшү. Арадан жылдар өтөт. Бешенесинде жаркыраган аалам сыймыгына таандык Нур Абдул-Мутталибди Курайш уруусунун башчылыгына көтөрөт. Жайдын ысык күндөрүнүн биринде Абдул-Мутталиб Каабанын жанындагы Хижр деген жерде салкын жайда уктап жатып, бир түш көрөт. Түшүндө ага бирөө «Тур, Таибаны каз» дейт. Эмне ал Таиба деп сурайт. Бирок ал түшүндөгү киши суроого эч жооп бербестен көздөн кайын болот. Ойгонуп кеткен Абдул-Мутталиб толкунданып, Таибасы эмне? Таибаны кандай казат? Түштүн маанисин түшүнө албай, күнү түнү ойлонуп чыгат. Эртеси күнү дагы ошол жерде уктап калат. Ошол эле түшүндөгү киши кайра келип, «Тур, Барраны каз» дейт. Түшүндө шашкалактап Абдул-Мутталиб «Эмне ал Барра?» деп сурайт. Түшүндөгү киши
Bul jolu dagy eş jogap berbesden gözden kayın bolot. Abdülmuttalip görgün düşünün ogo beter tınçsızdanıp, tolkundanyw menen oýgonot. Görgöndörün bul joludagy takyr düşüne albastan gün tündü oşol düşkö tasirlenүү menen ötköret. Ertesi günü dagy oşol ele jerde uktap jatkanda bayagy kişi dagy gelip, "Tur, Madnunany gaz" deyt. Tereň uykudagy Abdülmuttalip al kişiden "Emne al Madnunna?" dep suraýt. Bul joludagy al kişi surosun jogapsuz galtyryp gözden kayın bolot. Abdülmuttaliptin gyzygusy, tolkundanusy dagy artat. 4-nji günü dagy oşol jerde uktap jatkanda bayagy kişi gelip, "Tur, Zamzamdy kaz" deyt. Abdülmuttalip "Emne al Zamzam, al gaýakda" degende tigi kişi "Zamzam degen eş tügenbögen sowlubas suw, ajylykka gelgenlerden suwga muhtajdygyn oşol suw menen kamsyz gylasyň. Al Kabadagy kurmandykka çalyngan maldyň kany tögülçü jer menen kygy gömülgen jerdin ortasynda ala karga gelip oşol jerde çokulayt. Al jerde kumurskanın uyasy da bar" dep jogap beret. Abdülmuttalip oýgonganda emi tynçsızdanusuna süýünüç aralaşat. Antkeni tüşdün manisin çeçe turgan jiptin uçun tapkanda ele. Zamzam gudugy turaly göp aýtylçy. Birok anın kaýsyl jerde ekenin hiç kim bilçi emes. Sebebi oşol jerden bir wagtdagy turgundary jurhumduklar duşmandar basyp kirgende kaçyp baratyp, Kabanyň bardyk bağluu nerselerin Zamzam guduguna ırgytyşyp, üstüne toprak taştap belgisiz kılıp koýuşat. Oşol günden beri Zamzamdyn aty gana galgan. Abdülmuttalip Zamzamdyn kaýsyl jerde ekendigin tap, any kazuw gerek ekendigin düşünet. Daroo izdeý başlaýt. Düşünde görsötülgen jerge barat. Al jerden bir garganın bir jerde çokulap, kayra kökkö uçup getkenin göröt. Abdülmuttalip abdan süýnet. Jyldar boyu sırdu, çynda ele bary jogu daýynsyz guduktu tabuu jana anyň gözüni açuu mildeti aga buyurgan bolçu. Zamzam suwsunun ordu tabyldy. Bir gana kazış gerek. Bul ıyık suwnu kazuw işi sıymykty iş bolgondukdan any başgalarga aýtyp bildirgisi gelbeýt. Oşondukdan ertesi jalgyz ulu Haris menen belgilengen jerge gelişip kaza baştaşat. Bir gança wagtga suzulgan gazuwdan keyin aylanasy taş menen urulup tosulgan Zamzam gudugunun ozu görünет. Abdülmuttalip kowançy goýnuna batpay, süýnüp görgön gözüne işene albayt. Birok işenebi, işenbeýbi görnüp durgan nerse guduktun ozu bolçu. Allahu akbar, Allahu akbar dep jaratkandy ulukdaýt. Abdülmuttalip jana Qurayşdyn çoňdory. Abdülmuttalipdin bu iş hareketine başынан beri asteýdil baýko salgan Qurayşlar iştin bütörüne jakındap kalganyn bağamdaşyp uruu başçylaryna kabar berişet. Biraz wagtdan keyin Qurayşdyn çoňdory kazılgan jerge gelip Abdülmuttalipke "Ey Abdülmuttalip, bul guduk atabız İsmaildin gudugu. Anda bizdin daga akybız bar. Bul işke bizde daga ortoktoş kıl" deşet. Abdülmuttalip "Jok, anday kılalbaýym. Bul iş bir gana maga daýyndalyp, içibizden maga gana tapşyryldy" dep jogap gaýtarat. Abdülmuttalipdin bul keskin jobu Qurayşdyn çoňdoruna jakpaýt. İşlerinden Adi bin Naufal mınday deyt: "Sen jalgyzsyň. Jalgyz ulundan başga tayanar toň jok. Bizge gantip karşı çygalasың? Bizge teňel albaýsyň." Bul söz Abdülmuttalipdin için örtüp ketkendey bolat. Sebebi Qurayşlar any
hiç kimisi jok dep gemsintip jatışkan ele. Bul sözдөр any ötö jaman awalga galtyrganyn gepinen bildiret. Bir az wagt ötkenden keyin içindegisin mınday töget. Demek sen meni jalgyz, hiç kimi jok dep ayıptap jatasyň, uşundaýby? Sorosuna hiç kanday jogap albagandan keyin bir az wagt oýlanyp turup, goldaryny açyp asmandy garap, ant içemin. Allah maga 10 erkek bala berse, Kabanın aldında bir ösün sözsüz kurmandykka çalamın, deyt. Abdülmuttalip'tin bu sözleri arı duva, arı ant, arı uvada bolçu. Şamga baru. Okuya uşunu menen ele bütböy turgany belgili bele. Uşunday okuyalardın sebebinen aralarında köp jolu kagılışular bolat. Bul nerseni jakşı bilgen Abdülmuttalip kazu işinen wagtly baş tartyp iştin kalys bir ösü tarabынан çeçilişini sunuşdayt. Sunuşu kabul kılınat. Şamda jaşagan Saad bin Huzaymdy kalys kişi dep tabışat. Agalarından bir gançasın canını algan Abdülmuttalip Qurayştyn çoňdory menen birge Şamga garay jol tartat. Birok Allah'tın taqdyry alardy Şamga jetkirбестен toktatat. Abdülmuttalip menen janyndagylarynyň suwlary ısyk aptaply çölde tügenip kalat. Bul alar üçin aýgyşgan küçtүү duşmandan dagy korkunçlu iş ele. Abdülmuttalip Qurayştyn çoňdoryna kaýrylganda alar suwuz özübizge araň jetet degen jogapdy berişet. Abdülmuttalip menen anın jakyndarynyň jaşosu çoň korkunçda galat. Emne kılsa dagy koldorunan hiç nerse gelbeyt ele. Antkeni çöldün ortasında su izdöönün zakymdyn artынан çurkodan ayırması jok bolçu. Abdülmuttalip'tin su izdööge çygyşy. Birok hiç nersege garabay, Abdülmuttalip tösüne minip aylanadan su izdep jönöýt. Kalgandary bolsa özlörünün jana jakyn adamlarynyň suwsuzlukdan öle turgan wagtdy güte başlaşat. Birok köp ötpöy alam syymygynyň ıyık nurun beşenesinde alıp jürgen Abdülmuttalip bir örönden ötüp baratyp tösünün ayagy kuwragan çöptörge gömülgen iri taşka urunat. Tösü çalınıp taş ordundan jylyp ketet. Kolabastın amalyny izdep tösüne bekem jabışgan Abdülmuttalip burulup arkasyny garap görgen gözüne işen albayt. Alolanyp ot çaçkan çölde togolangan taştyn çuңkurundan jylt etken bir uç suwunu göröt. Tösünen düşüp kılıçı menen taştyn çuңkurun geňeýtkende su dağı da orguçtap çıga başlayt. Birazdan keyin çuңkurdagy su tolup taşyt. Abdülmuttalip artka gaýtyp, "Gelgile, silerge dagy malyňarga dagy jete turgan su tapdym" dep kuwanyşdy kykırat. Bary kaýradan tirilgendey süýnüşet. Su çykkan jaýga baryp, suwsundary kana içişet. Tölerinde su garşat. Birazdan soň Abdülmuttalip bayağı su berbey koygan Qurayşlarga burulup mınday deyt. Suwga kelgile, suwga. Allah bizge su berdi. Özüňer içkile, tölerüňerde dagy su gargyla. Kana emne turasyňar? Gelgile. Qurayşlar uyalu menen bulakka jakyndaşat. Suwsundaryň kandyrşyp töleründagy su garşat. Çanaşlaryndagy eski suwlaryny tögüp taza su menen tolduruşat. Qurayşlar Zamzam bulagyn gazgan koldun alarga sungan muzdak jana taza suwsun içeri menen içki alamdary daroo özgöre düşet. Uyalıp jana
özlerin günölü sezişip Abdülmuttalip'ke mınday deşet. Ey Abdülmuttalip, sağa aytar sözübüz jok. Zamzamdy gazu senin bildetin ekenin emi düşündük. Bu işke jalgyz gana seni laýyk tutusun. Zamzam maselesinde mından ary hiç kaçan seni menen talaşıp tartışpaýbys. Emi Kalyska barunundagy kaçeti galbady. Oşentip Kalyska barbastan jarym joldan kayra Mekke'ge bary birge gaýdyşat. Mekke'ge barar menen ulu Haris menen birgelikde kazuny ulantyp az wagtyň içinde Zamzam susunun gözünü açat. Bağlı nerseler üçün çüçü kulak tartu. Zamzam gudugunan kebir bağlı nerseler tabulat. Bulardın arasında altından jasalgan eki kiyik aykeli menen kılıçlar jana soottor bar ele. Geçe ele Zamzamdy açuu işin Abdülmuttalip'ke tapşırgan Qurayş'tyn attuu baştuulary bul kımbat bağlı neselerdi görüşgönde aç gözlükleri oýgonyp Abdülmuttalip'ke "Ey Abdülmuttalip, bul nerselerge biz dagy ülüş körbüz. Bularda bizdin dagy akybyz bar" dep kayra asyla baştaşat. Jomart jana sabırdu Abdülmuttalip oğlu "Jok, silerden bul nerselerde hiç kanday akyňar jok" dep alardy çetke gaksa dagy kiyinçerek bereşendigin, aýköldügin görsetip "Men bari bir silerge jumşak mamile gylaýyn. Ortabyzda çüçü kulak tartaly" deyt. Buga süýüngen Qurayş töbeldöri "Öte jakşy, a çüçü kulakty kantyp kandaýça gylasyň" dep suraşat. Abdülmuttalip çüçü kulaktan jol jobasyny düşündüret. 5 taldyň biri Kaba üçin, ekö men üçin, ekö siler üçin bolat. Kimge emne çyksa oşony alat. Çykbaganga albetde hiç nerse tiýbeýt. Bul usul bey tarapty bolgondukdan Qurayşlar süýünüşip Abdülmuttalip'tin bul aýtgandaryna çındygynda ınsap menen çeştiň dep ınsawyna baha berişet. Kabanyň içindegi Hubal degen buttun uşol aýkeldin janna baryp çüçü kulak tartışat. Çüçü kulaktan jyyntygy boýunça Qurayş'tyn çoňdorunun bul bağlı nerselerde hiç kanday aklary jok ekendigi dagy bir ret aýkyn boldu. Altından jasalgan giyik aýkelder Kabaga kılıç menen soottor Abdülmuttalip'ke düştü. Alarga bolsa hiç nerse buyurgan jok. Oşentip alar karşılık görsete alışpay masele oşol boýunça jabyldy da galdy. Abdülmuttalip kılıçlar menen soottordu çaçday gylyp temirçige sokturgan soň alar menen Kabanyň eşigin jasalgalayt. Oşentip Kabany altyn menen jasalgalagandardyň biri bolup kaldy. Zamzam gudugun açkan uçurda Abdülmuttalip kemel jaş 40'tyn bosogasyny attagan ele. 30 jyldan keyin Allah Taalanyň ıry oğlusy menen baldarynyň sany 10'ga jeter. Oşol gezde al köp jyl murun bergen ubadasyny esdeyt. Erkek baldarynyň birin Kabada kurmandykka çaluu ubadasy. Birok gimisin? Bary biri-birinden sulu, süýkümdü. Aralarından Abdullah en özgöçösü. Abdullah Abdülmuttalip'tin 8-nji uulu. İçki düýnösü jana sırtky gelbeti kalgan bir tugandarынан aýyrmalanyp ötö özgöçö. Töreleri menen atasynyň beşenesindegi Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem'den nuru Abdullah'tyn beşenesine ötöt. Anyň yüzüne oşol nur ukmuştuğday sululuk jana süýkümdүүлük tartulap turar ele. Birok bul sululuk menen süýkümdүүлüktün kay jakdan jana emne üçin gelgendigine hiç kim mani bere albaýt. Abdülmuttalip'tin uğuldary menen geňeşüsü. 10 uğulu teň boy tartyp erezege jetişken bolçu. Bergen ubadasyn unutpagan Abdülmuttalip bir günü uğuldaryn çogultup iştin çoğu jaýyn düşündürüp
aralarından bir özün kurmandıkka çalısı gerektigini aytat. Eç oýlanbosdan bary makuldugyny aýtyşgan soň atasyndan myntyp suraşat. Anday bolsa, emne gylaly? Kim gurmandykka çalnaryn kantyp anykdaýly? Abdulmuttalip mınday awalda emne gylyw gerekdigini bileteli. Oğuldaryna gaýrylyp mınday diýdi: "Ar biriňer birden ok alyp, üstüne atyňardy jazyp maga bergile." Estuw baldar atanın aýtganyny daro orundatyşat. Ar biri sadakdarynyň birden ok alyp, üstüne atyn jazyp atasyna berişet. Abdulmuttalip oktordu alyp kabany gözдөй jönöýdi. Mından ary masele ganday keçileri belgili. Hubal degen buttun janynda küçügulak tartılıp kimden ogu çyksa oşol kurmandykka çalınat. Uşuga okşogan jagdaýlarda Qurayşlar maseleni küçügulak arkyly çeçişçü. Küçügulak Kabanyň janyna bargan Abdulmuttalipdi tögöröktöp şahar turgundary topdolat. Allah'a bergen uwadasyny buzbaş üçin kolundagy 10 oktu eç oýlanbosdan küçügulakçyga çeçkindi uzatat. 10 okto teň kan janynan bütkendördün ısımdary jazylyw bolçu. Kaýsyl ok çyksa-da boğurnan bir üzüm üzülmek. Küçügulakçy oktordun birin suryp. Ok üstünde jazylgan atty kırgıldangan ümmenen Abdullah dep okuydu. Merimdü ata ukkan kulagyna işingisi gelbeyt. Oktu tigil kişinin kolundan julup alıp ozun kıvırata okuydu. Abdullah. Gözlerine zamatta jaş tegerenip tamağı gırkırap ünü çıkpay kalat. Atalık merimi ansızda taşıp durgan atanın muundары uşunçalık göbürüp tolkundap. Jok, bolboýt dep kıykırıp jibere jazdaýdy. Bir uçurda Allah'a bergen uwadasyny esdeýdi dagy, bolotdo erki menen merimdүүлük sezimin tezgindeýdi. Jan düýnesi uragan awalda жүзүн kabadan burup ümitsiz üýün gözдөй kadam taşlaýdy. Üýünde bary any kütüp jatyşgan. Küçügulakdan jyýyntygyndan kabarlary jok. Üýge girer menen Abdulmuttalipdiň gözleri uğulu Abdullah'tın jarkıragan yüzüne tigilet. Ata merimi kayra üstömdük kılıp sezimlerine jеңilip baratkanın sezip yüzün başka jakka burat. Toluk moýunsunuw menen özüne garagan uğuldarın göp sanaga saluny kalabay ün katat. Abdullah, Allah kurmandyk üçin seni tandady. Bul şarapatty bir tuğandarыңdın içinen sağa tartуулady. Bul soğuk gabar Abdulmuttalipdin üýbülösüne ele güýtke salbastan bütünдөй Mekkeni munkantyp kaýgyga batyrat. Bary janagy jakşynakay şirin Abdullah'ty kurmandykka çalyşat beken deşip biri-birinden çoçulay suraşat. Abdulmuttalip örttöngen jüregine içi tızıldap açışganına okean tolkundary symal tolkugan atalyk merimi menen aýo sezimlerine dagы karabastan uğulu Abdullah'ty bileginen garmap tuura İsaf jana Naila degen butlardyn janyna alyp barat. Yüzünen nur tögülgen Abdullah kudum ele Hazreti İsmail'dey moyun sungan ele. Kabagynda kıpındaýdagy kapalanyw, narazylyk baýkalbaýdy. Abdulmuttalip bir goluna bıçak, bir goluna Abdullah'tın golun garmap algan. Kurmandyk çaluu üçin bary daýar, aňgyça topuragan ünder çygat. Qurayş urusunun bedeldүүлöri gele jatkan ele. Arasынан biri ün katat. "Ey Abdulmuttalip, emne kılgan oturasyň?" Abdulmuttalip nur yüzdü uğulun bir tiktep jogap beret. "Muny kurmandykka çalam." Bul jogap topdolup turgandardy bir sestentip tolkundantyp jiberet. Daro karşı çygyşyp, "Hey Abdulmuttalip, bul kılganyň kanday?
sen Mekkenin çoň emessinbi? Sen münseň erteň bary senin kılganyňdy kılışpaýby? Bary baldaryň gurmandyka çala başlasa, tukum gurut bolup ketmeýizbi? Jin algan elden tobu Abdulmutalipke karşı ele. Atugul sezimleri, tuygulary dagy karşı ele. Abdulmutalipke bolotdoy erki gana tarapker, antken al jaratuwçysuna söz bergen. Any emne bolsa dagy bari bir atkargusy gerek ele. Sebebi Allah anın tilegenin bergen. Kurmandyk çalbay goýu aga garata nankörlük bolmok. Uşul tapda Abdullah'dın tayekesi Abdullah bin Mugira ortaga çıkıp, "Ey Abdulmutalip, Allah'a ant bolsun. Üzürlü sebebi bolboy turup, sen anı hiç kaçan kurmandıkka çala albaysın. Anı aman alıp kalış üçün gerek bolsa, büt baylığımızды berүүgө dayarbız," deyt. Abdulmutalip'tin sezimleri menen merimi da jalbarıp, andan balanın aman kalusun surap can dalbastap jatkanday tuyuldu. Birok, bolottan bütkön erk kebelip dağı koygan jok. Qurayş eli jalınıp jalbaruu menen baş tarttıra albaşyn sedişkenden giyin başka bir sunuş girgizişet. "Ey Abdulmutalip, Abdullah'ty aldagy Şamga bargyn. Oşol jerde bir ayal bar. Köpdi bilgen görügöç ayal. Batyş menen çygyşdyn eli kynalganda aylap çyldap sapar tartyp oşol ayalga barışat. Barının dartına darman tabat. Senin işingde dağı jөнгө salat albette. Abdullah muzda alat dese gelip muzda. Egerde seni dağı, Abdullah'ty dağı, bizdi dağı bul arman günden gutkarçuu çarasyn tapsa, anın aytkanyn kılasın." Bul pikir Abdulmutalip'tin akılına sıyıp, Abdullah'ty alıp daroo Şamdy gözдөй jolga çıgat. Madinaga barışganda janagy ayal Haybarda ekenin ugup oşol jaka jönöşöt. Akırı barıp Arrafa attu oşol görügöç ayaldy tabışat. Abdulmutalip avaldy dal özünдөй düşündüröt. Ayal mıntip surayt, "Silerde bir adamdın kunu kança?" Abdulmutalip 10 tö dep jogap beret. Körügöç ayal mıntip akıl aytat. Bargındağı 10 tö dayarda. Bala menen oşol 10 tönü çuçuglak kılçu jeriňe alıp bar. Bir tarapka 10 tönü, bir tarapka balany goýgula da çuçuglak tartkyla. Eger töölörgө çyksa, töölördi kurmandyka çalıp, balany aman alıp kalkyla. Anday bolboy balaga çıga turgan bolsa, ar jolkusunda bir gunçalyk tö goşup olturup, Rabbiňer silerge ırazy bolgonga çeyin çuçuglak tarta bergile. Kaçan gana töölörgө çıkkanda, töölördi kurmandyka çalgyla. Oşentip Rabbiňerdi dağı ırazy kılıp, balany dağı aman alıp kalgan bolasyňar. Bul kıyın iştin jolu tabılganına süýüngen Abdulmutalip'tin kuwançynda çek jok ele. U wagtdy köpke sozboy, oşol zamat Mekkege gaýtat. Abdulmutalip'tin üýbülösü menen Mekke halky muny ukkanda kuwanyşlary koynuna batbay süýnüşet. Çuçuglakdyn jyýyntygy. Mekkege gelgen gündün ertesi ele. Abdulmutalip janynday görgen uulu Abdullah'ty jana 10 töөнü alıp Kabaga barat. Görügöç ayaldyn akyly boýunça Abdullah bir jakka 10 tö, bir jakka goýulyp çuçuglak tartylat. Abdulmutalip kuwanyşly yüz menen çuçuglakçyga "Tart" deyt. Çuçuglak Abdullah'a çygat. Töölördün sanyn 20'ga çıgarışat. Çuçuglakçy gaýra tartat. O gaýra ele Abdullah'ty görsötöt. Töölördün sany 30'ga çıgarlat. Çuçuglak gaýradan Abdullah'a çygat. Töölördün sany 40'ga götürület. Çuçuglak dagy ele Abdullah'ty görsötöt. 50'ge jetdi. Çuçuglak Abdullah'ty görsötүүдө öjörden öt. 60, 70, 80, 90 bolat. Çuçuglak gaýra ele Abdullah'a çygyp turup aldy. Kudum ele başka alamdan oşondoy buyruk alıp jatkanday. Abdulmutalip aýraň taň, içi bolsa uygu tuygu. Çuçuglakty ar bir tartyp jatkanda goldoryň gökke götürüp dua kılıp jalbarat. Akyrynda töölördün sany 100'ge jetet.
Kayırdan çuçuğulak tartılganda sana arkap karap turgandar jeňildeý üşkürüşdi. Antkeni çuçuğulak bul jolu töölörge çykkan ele. Başgalarda ele Abdulmutalipdiň gözleri dagy kuwanyçga bölenет. Birok anyň bul kuwanyçy köpke uzagan jok. Daro olutdy ulaşyp özüni guttukdoga mümkinçilik berbeý mınday dedi. Allaha ant bolsun. Göňüm çyndap tynçyş üçin kaýradan 3 jolu çuçuğulak tartdyram. Oşentip dagy 3 jolu tartylat. Ar bir jolkusunda kuwanyşdy kıýkyrykdary bolat. Antkeni üçösünde teň çuçuğulak töölörge çykkan ele. Kuwangan Abdulmuttalip Allahu akbar, Allahu akbar dep takbir aýtyp, tizelep oltura galyp dua kılat. Mına şentip Abdullah kurmandykka çalynuwdan kutkaryldy. Süýükdi uğlunun aman galganyna uşunçalyk kuwangan Abdulmuttalip 100 töni Safa menen Marwanyň ortasyna alyp baryp katary menen kurmandykka çalyny buyurdu. Kurmandyklar daroo çalynyp etlerinen Mekke halky jakşy ele paýdalanat. Elden kalganyň karşkyr, it kuş jana başga jytgyçlar jeşet. Oşol günden tartyp Kurayş jana başga Arap urulary arasynda bir kişinin kunu 100 tö boýdan jaktyrylyp kala berdi. Rasulullah dagy bul adatty hiç özgörtbesden oşol boýdan galtyrgan.